Inni söz sunutu boyunca umuman söz sunutunun bir jadyr dünyasy boyunca aýtmaly zatlar bar da. Söz sunuty umuman men pikirim jadyrlygynyň gelip çykýarda. Ol adamyň öz içki dünýäsinde soraw döremese hiç wagtym ol dili bar bolup bilmeýär sebäbi şoň içinde döreýän soraw şoň dili bar etdi. Sowal kimdir birine, nämedir birine tebigatda bolup geçýän zatlary düşünmeklik, düşünjek bolmaklyk ine şu zadyň özü bir hili adamda içki sowal öretýär diýip düşünýän. Onuň şu sowalyň esasyna da şol adam dili barlyk sunuwatynyň üstüne çekýär. Şol öz sowallaryna bir jogap gözleýär. Şo jogabyň özü şol adama şo sunuwatda dili barlyk sunuwatyna kömek edýär. Sebäbi her bir zady daşky görnüşi görenim bilen şo adamyň içki dünýäsini ten bilemek näme badygyny ýöne bilen umman tebigatda alanýan, kynçylyk çekýän ýerimizem şondan ibaratda. İlkinji görnüş şoň hakyky ýüzi ýaglak, birinji ýüzi ýaglak bolup görünýär aslynda. Onu hemme kişi düşünýändir şo zady ýöne şoň beýle däl ekeni käbir adam tanamanlaryň ýa bolmasa şol adam şeýle duruýdym ýa-da ine şo zat bir şeýle duruýdym diýilen ýaly sorawlar ýüze çykýar da ol tebiga zat ol. Onuň aýtjak bolýam şo soraw ýüze çykmasa da içki lowka bolmasa da adam dili bar bolmagy mümkin näme. Hawa adamyň geninden, genetik aňyrsyndan gelýän dili barlyk bolup biler. Mysal üçin şahyryň çağasymy ýa bir edebiýatçyň çağasy ýa-da onu asly dili bar adamlar bar. Ol dogry, o hiç mesele ýok. Ýöne öz içiňdäki dili barlygy ýokarlandyrmak üçin şu öz içiňdäki dili barlygy işlemek üçin şun özüň näme etmeli bir ýaşa adamlara degişli köplen şu nädip dili bar bolup bolýar, nädip bir çepir sözlü bolup bolýar diýen bir pikir bilen köplen çizlenýärler. Onuň şoňa degişli zatlar aýtjak bolýarna şygyrlaň bilen. Şo her bir şygyryň öz taryhy bolýar diýe de şonda da şo dili barlygyň bir esas özenine men az gürläp ýöne şo gerek söz aýtmaly diýip düşünýänler. Köplen şo köp gürleseň dili bar ýaly kirýärler ýöne. Men nukta nazarymdan aslynda dili bar bolmak üçin köp söz gerek däl. Şo gerek ýerine gerek söz ulanmak dili barlyk diýip düşünýän. Onuň şo adam dili bar bolany adamyň içki dünýäsindäki ýagdaýyny bilmek üçin şo näçe şu söz aýtmak üçin şo näçe güýç tarp edipdir, näçe zatlara taýýar bolupdyr, näçe zatlardan geçipdir, näçe tan kynçylyga duçar bolupdyr, nähili aňsatlyga tedewar bolupdyr. Umuman şol bir zadyň birinji görnüşi däl diýmekle şo zat şoň öň taryhy bar şoň. Ýa-da adam öýkeli gürleýär, umuman öýkeli gürleýär, şonu da şoň taryhy bar, şo sebäp öýkeli gürleýär. Size däl, ne köplen şo psihologiýada şoň ýaly. O maňa şeýle näme etdi, şeýle ol aslynda şeýle däldirem belki o aslynda öýkeli. Ýöne şol adam görünýär şoňa öýküsi bar bolsa, olam bolup bilýärdi ýöne umuman adamyň hali ýagdaýy bir ýa-da derejesi gören ýeri näme hakda pikir edýär şun dün näme başyndan geçirdi. Şu zatlaryň esasyna pikirlenip şu adama baha bermeli diýip düşünýän. Onuň bir alymyň sözüni okudum, haladym, gowurdum şo sözi men bir aýdasym gelýär, paýlaşasym gelýär. Şonu alym aýdýar. Şeýle bir nesil dörer diýär-de.
hiç hili aydan dadyňa gulak goýup pikirlenmän senin öňürti jogap berjek nesil geler diýede. Men dogrudanam şoň şeýle bolany şuny göz ýetirdim. Ol şu ula adamy diňlemek zat türkmen aslında öň bardy da bir hil. Ula adam aydan şo dogrudur sebäbi şol ýaman gowy söz bilen aýtdy türkmen bir söz bilen. Men senden näme bir gysam uňuny köpräk idim diýe. Ya gelin aýyň atnaşygyna ýa-da bolmasa ulrak adamlar gürläne kiçilerem gürläp başlaýar. Şo tejribesi bolsa bolmasa şo zady başdan geçirmese şonu bilýändir nöýdilýär şol ýaşka ölemmek istede bolýar ýöne şoňalyk bir duýgu bolany men senden köpräk bir goşowçy uňuny köpräk idim diýen manyda köpräk ýaşadym manyda aýdylýan söz ýöne onum diňläp baranoklar nä bolýan şo adam ula adam näme üçin diýäkä diýip pikir etmek kyndat däl. Senden ula adamlar näme üçin şo bir ýalňyşyň görkezýändir zat belki men şu taýda ýalňyşýandyr belki dogrudur menki ýöne ula adam da bolýar, diýen bolýarkän bir kyndat däl ol. O hökman jogap berjek bolmak. Hökman näme diýip düşünýär? Pikirlenmeli, pikirlenseň belki şoň üçin diýjek bolýandyr diýip birazajyk pauza düşür, birazajyk pikir bilen duýgu ikisi gabat gelip dogry netije çykarlar şo zatdan umuman şonu adam pikirlense gowy. Onuň şo dile warlygyň aslında da köp manisiz görlemek dälänim eýsem bir söz aýtmaly ýöne şoň many derejesi bolmaly düşünýärne. Onuň şoň üçin şo dile warlygyň köplençi ýagdaýda bir adamyň duýgusyna täsir etmegi şoň ýa bir söz aýdanyňdan soň akşam şu söz aýdym-da diýip pikirlenmek ine şu zatlaram bir gowy näme şolar umuman bir ýalňyşyň boýuna almak bir ýalňyş söz aýdaýanda isleýän sözüň isleýän ýerinde diýip aýtmak bir dile warlyk dälmi diýip düşünýän. Dile warlyk, suwhan goýlyk, sunuňaty umuman ol bir ilçilere mahsus ýa bolmasa jurnalistlere mahsus iki döwletiň arasyny pozulman bilýän söz ýa-da iki döwletiň arasyny ýazyban bilýän söz ýa-da şu dile warlyk, söz sunuňatynyň güýji gaty uly zatda. Şu Mehmet Nazarbayew Nazarowda bir gowy setdir bar, şu ýadyma düşdi şu. Söz adamyň öz-özüne çydaman ahyr bir gün atyş eden dadydyr diýe. Şu adam hakykatdan şu içki duýgusyny beýan etmek üçin sözleýärdi. Gürlemänem bilýär bir mahallar ýaşullarken gürlemeýärdiler, gürlemedikdiler. Şoň netijede şuňky näme diýilenne şu türkmenler bir gowy näme netije berýän bir zat bar da aýborly diýede şu enatalamyzdan görýärdik-de. Şoňa özüne boýna bolsa da şu söz aýdyp bilýärdi, onu näde aýdyp bilýär ejem şonda diýerdik-de mysal üçin. Bolýan şu umuman durmuşda o hemişe radylyk bolup duran okymel babatyny ogul we gyz we emmek istedi onu. Şoň üçin şu türkmenler bir sabyrly söz bar da borly diýip o netijeni özüň çykarmady. Netijeni özüň çykarmady. Ya da bir adam sesini çykaran okla diýip her zat diýip şoňalyk bir hil pikirli adamlar amma da bir hil zat jogap bermede şu özüňki dogrudur öýdi. Dile warlyk diýilen zatdyň aňyrsyna krasnarечие ol bir hili papugaya, boş gurrun ýöne şu gurrun ýa gaýtalap ýörmek dälle. Krasnarечие suwhan goýlyk, suwhan goýlyk, guşuň dili, o taýda ýaman etap
gelecekde gyzykly bolsa birleşilmez üçin o barada has giňişleýin gurrun etmä mümkinçilikler bar. Şu sebäple dilewarlyk sunmat barada häzirlikçe gysgaça aýdyp geçen okuwçylarym üçin ýöne şoň gelecekde has giňişleýin sonra göze çykanyny has giňişleýin etaplarına da geçmä mümkinçilik bar. Özüm şol adamyň dilewarlygyny göze çykarmak üçin geçmeli sepetlerin aýratyn inçe ýollar barada da köp gurrun edip boljak. Şu sebäple şu dilewarlyk sunmatynyň ilkinji bir sapawy ilkinji bir ýa-ni ädimleri diýen ýalyrak ýöne şu taýda bir şygyr bilen gurrun tamamlamakçy bolýan. Şu şygyryň ady portret. Onuň şeýle bir pursatlar bolýar-da köplenç men fevral aýlaryna köp işleýän, önjeli işleýän wagtym bir gyşan däl ýaňda ortalykda bir hil howada bolýar köplenç ýazasym gelýär-de umumyň bir hil sowuk howada onuň köp zat diýýän aýym şol men bar ýanwaram däl etil fevral şo bahara garaşylyp şoňa pikir duýup batyr da adam onuň şonda käwa şoňala köp işlemlerden böwşeňlik bolýar mende. Elbetde zapas, gor bir hil neme diýenler taňyň indiki iş üçin pauza bolýar. Şo 97-nji ýyllarda, 96-njy ýyllarda gazet jurnallarynda işlemde pauza diýip ýürüdi. Sikllar bilen çykyş edýärdim şo tworçeski pauza, döreçilik pauzasy näme, täginme diýip makalam bolmaly. Şo pauza indiki ädime täze zatlar başlamak üçin ädim ara kesme. Şoň üçinem şoň gurrun etmek üçin şuňa bir boşluk bolýar, şo wagtlara hiç zat edemok. Ýazamok da hiç zat. Şo ýazmasamam öz etim özüm ýyp barýan şo sebäplim şo ýanky şunlar hiç zat edemok, hiç zat ýazamok diýip bir hil özümde nägile bolýan pursatlam ýazylan şu şygyr portret. Öz gamyň suratym çekipdirin men. Gözlerimde gusso, kirpiklerim çyýy. Lewlemde galypdyr kemsinmäň şekli. Gaşlarym uçuny ýalňyýda otýar. Ýanaklarymda göz ýaş ýolun ýasapdyr. Ol elbetde Mesopotamiýa däl. Iki derýäň arasynda taryhyň göz ýaşly sözlerini okar ýalylar. Däl olar aňyrbaş, daş ýarýan behin, ýa talantyň ruh siňen keşfide. Men seni şontudan söýýärin özüm. Hiç zat ýazmasaňam, iş etmeseňem.